Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Täze il bayramynyň öňýanynda Aşgabatyň söwda nokatlarynda has köp harydyň peýda bolmagy bilen türkmen häkimetleri bazarlarda we döwlet eýçiligindäki dukanlarda polisiýanyň gözegçiligini güýçlendirdiler. Şeýle dolar paýtagtdan welaýatlary gidýän awtologlar barlap, olarda azyk önümlerini gözläp başladylar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky bir-birinden garaşsyz ençeme habarçysynyň tasdiklamagyna görä, paýtagtyň Älemoşar we Teke bazarlarynda hemde beýleki söwda nokatlarynda polisiýanyň we ýürüýte gulluklaryň işärlerinden düzülen gözegçiler yerleştirildi. Bu gözegçileriň bir topory bazarlarda haritlaryň kesitlenen bahadan satylmagyna beýleki bir topory nowatlaryň surata ýa-da video düşürilmezligine gözegçilik edýär. Bazarlarda her 5 satyja bir gözegçi bellenipdir. Olaryň käbiri polisiýa, käbiri raýat eşigindäki adamlardyr. Olar söwda tekçeleriniň aralygynda uzaklygyň aýak üstünde durup gözegçilik edýärler. Söwdegärler şol gözegçileriň arasynda mayor, hatda podpolkovnik çynindäki ofiserleriň hem bardygyny aýdýarlar diýip anonim şertde maglumat beren paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri aýtdy. Türkmen häkimetleriniň ýurtdaky azyk haritlaryna gözegçiligi diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Soňky 3-4 günüň dowamında Aşgabatdan çykan ýerinde welaýatlara gidýän asfalt ýoldaky polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň ýörüýte barlyk postlarynda welaýatlara gidýän awtologlar ýeke-ýekeden saklanyp barlanyp başlandy. Bu barlyk postlarynda öňdiňe bir ýa-da 2 sany polisiýa işäri durýan bolsa, häzir olaryň sany azyndan 6 adama ýetipdir. Olaryň 4 sanysy raýat eşigindäki adamlar bolup, olaryň ýanynda ýörüýte tälim berilen itler hem bar. Polisiýa işärleri ulagda bir hojalyga niýetlenenden has köp azyk önümleri, mysal üçin bir gutudan köp ýumurtga ýa-da 5-10 sanydan has köp banan bolsa, onu olary dessine aktlaşdyrýarlar we haritlary raýatlaryň elinden alýarlar. Käte jinaýat işinde ulanylan serişde diýilip, raýatlaryň awtologlaryny hem elinden alyp, olary ýzyna bermeýärler diýip habarçy belledi. Habarçy edil şeýle ýagdaýyň welaýatlardan paýtagta gelýän uloglary hem degişlidigine, regionlardan balyk et ýa-da gyş gawunlaryny alyp gelýän raýatlaryň haritlarynyň elinden alynýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Meşhur sosial media saýtlaryny petikli saklaýan Türkmenistan özüniň ýerli sosial toruny işe girizdi. Türkmenistana biz bärde atly täze sosial tor işe girizildi. Bu barada Media Türkmen Maglumat Agentliginiň Orient Nokat Tama saýty 23-nji dekabrda habar berdi. Habardan ma'lum bolşuna görä torun tanıştyrylşyny Aşgabatyň Sunugat Eseri atly döredijlik merkezi gurnudy. Dawara paýtagtyň Türkmenistan konsert zalyna geçirildi. Biz taslamamyz ulanjylaryň göwnünden turor ýaly onuň üstüne köp işledik. Biz munyň üçin agyr kynçylyklara duçar bolmaly boldyk. Biz bärde ideal däl ýöne köp parametrler boýunça ol Türkmenistanda meşhur beýleki meňze şulgamlardan galyşmaýar diýip habarda Sunugat Eseri döredijlik merkeziniň baş müdiri Eziz Beknazarowyň sözleri getirilýär. Android platformada torun ykjam tezimini 5 miňden gowrak adam indiripdir. Orientin habaryny aýdylmagyna görä 3 miňe goloý ulanjy saýty ýergiderli ulanýar. Bu sosial ulgamyň üstü bilen ulanjylar öz aralaryna hat alyşyp birege faýl uradyp bilýärler. Şeýle-de köpçülüge açyk post töredip olara surat, video ýa-da beýleki faýllar berkidip bilýärler. Saýtda onlaýn alyp satu bilen meşgullanmaga da mümkinçilik töredilýär. Türkmenistanda täze döredilen biz bärde atly sosial tor öz adynyň gysgaltmasyny BB diýip tutýar. Ýurtda ýerli sosial ulgam ilkinjigedek döredilmeýär. Mundan ozal arduino.com atly sosial ulgam döredildi. Ýöne onuň ömrü gysga boldy. Ýaşlaryň arasynda mundan 2-3 ýyl ozal işçiň ulanýan ýerli ertir.com saýty hem häzir ýapyklygyna galýar. Türkmenistanda Facebook, Twitter we Kontakt we Odnoklassnik ýaly dünýä meşhur sosial saýtlar şeýle-de WhatsApp, Telegram, WeChat we şoňa meňzeş telsümler petikli bolmagyna galýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündülügi gepleşigimizde dowam edýäris. Bu gezek nemis dilini Aýdymaydan Berdimuhammedow ýene görenleri haýrana goýdy. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji dekabrda döwlet telewizionyasynda nemis dilini aýdymaýtdy. Döwlet telewizionysynyň maglumatlaryna görä ol bu çykyşyny ýetip gelýän täze il münasibetli geçirilen dawarada ýerine ýetirdi. Durmuş nenen owadan ýen sözler bilen başlanýan bu aýdym häzirki wagtda diňe bir ýurt içinde däleýsem, daşary ýurtlarda da dinleýijileriň ünsüni çekýär. Dünýäniň iri habar serişdeleri şol sany Russiýanyň Russia Today telekanaly Berdimuhammedowyň nemis dilini aýdan täze aýdymy barada dünýä jemgyýetçiligini habarlatdy. Durmuş nenem owadan diyar nenem nurana geltedil şan verip bu döwletli döwrana. 21-nji dekabrda prezident Berdimuhammedow döwlet telewizionyasyndaky aýdym sadly soňky çykyşyny Agtygy Kerimogly Berdimuhammedow bilen birlikde ýerine ýetirdi. Onuň ýerine ýetiren aýdymy sosial media ulgamlaryna şol sany Twitter'de dürli tesbirler bilen paýlaşylýar. Türkmen prezidentiniň nemis dilini ýerine ýetirýän täze aýdymy barada maglumat paýlaşýan dürli milletleriň wekilleri aýdym sada tomoş edip özlerine dören duýgulary haýran galmak bilen beýan edýärler. Türkmenistanyň prezidenti dünýäde bir ajaýyp akgully maksada hyzmat edýär. Ol hemmelere hemmeladyň mundan has we tererwet bolup biljekdigini ýatladýar diýip Bahty Nişanow adly Twitter ulanjysy ýazýar. Courtney Finger adly ulanjy videonyň aşagyna bu ajaýyp diýen ýazgy galdyrypdyr. Ýöne näme üçin ol nemis dilini aýdym aýdýarka diýip beýleki bir Twitter ulanjysy logika ýöretjek bolýar. Aýdym ýakymly heňi kalplary tolgundurýan sözleri bilen ähli dinleýijilerde unudulmajak täsir galdyrdy diýip Türkmenistanyň döwlet medeniýeti aýdymyň waspyny ýetirýär. Bu merkezi adi yurduna prezidentlik etmek ýa-da diýany iş. Ýöne bu işde görnüşinden öz güýmenjäň bilen meşgullanmaga wagt tapsa bolýar diýip Russia Today telekanalynyň internet neşri prezidentiň aýdan soňky aýdymyny tesbirleýär. Ýurdu 3 möhletden bäri başda tonluk edýän ýolbaşy Yamaha pianinoda saz çalyp bir tarapdan türkmen ingliz we görnüşinden nemis dilini aýdym aýtdy. Ýöne gurulungsuz bu kyn boldy. Beýleki näbeli sesleriň arasyny nemis dilini aýdylan käbir sözler anyk eşitse bolýar diýip Russia Today Türkmen prezidentini taryplaýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com.